Assalamu alaykum mehriban adamlar, hormatly vatandaşlar, Türkmen portal web-saytymyzyň gadyrdan tomuşçylary. Ine biz belleşme diýaly Mar welaýatyna öz iş taparmyda dowam edýär we bu ýerde şeýle ajaýyp ýerleriň, meskellerin iş ojaklarynyň birinden tanıştyrmagy şu videomyň dowamyna makul bolýak. Olam elbetde tillişiňe diýaly maksat deri açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti bolup durýar. Bu ýörüte iş merkezine hasy açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine bir neçe işler alınıp barlyp bol ýurdumyzyň dörli brendlaryny esasan Rowşan ayakkablar karhanasyny biziň ýurdumyzda öndürilýän çiğmal bilen deri bilen we ýokary derejeli önüm bilen üçin edýärler. Gelin mehribanlar ol işler näkili görnüşde alınıp barlýar, näkili görnüşde ýokary derejeni saklamagy başarýarlar. Şu video görnüşmemiň dowamyna ähli sowallanmady. Şeň üçin çöder, onda näme şu ajaýyp fursatda başlaýaryk. Ine mehriban watandaşlar, biz eýem häzirki wagtda bu karhananyň merkezi binasyna geldik we ýörüte egin başyny geýýär. Umuman şu ajaýyp fursatda getmişigimde bir maglumatymda başlamaka karhananyň öz hakynda bir näçe maglumatlar belläp geçirmeli. Karhana 1997-nji ýyldan bäri ýokary derejede önümçülük bilen işler. Häzirki wagtda onuň mümkinçilikleri bir ýylyň dowamyna 160 tonna derini we gön önümlerini eýlemekden şeýle hem olary öndürmekden ibaret bolup durýar. Karhanada 110 gowra işgär rahmet çekýär. Ýörüň olaryň alyp barýan işler bilen ýakyndan tanışalyk. Bu ýerde mehribanlar iş gylgalaňly depkinne dowam edýär we bu karhananyň açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň alyp barýan işini sizi bugün gününe özüm sada we düşnükli dille tanış etmek dileýär. İlkinji nowatda çiğmal önümçüligi olam elbetde ýurdumyzyň Mar welaýatyndan çiğ görnüşde gelenler elbetde şol çiğmal ilkinji şu derweden garşylanýar we haçanna alnandan soň olary aýratyllyga bölüp, ýagny öküdüň dersi, sygyryň dersi aýratyllyga kilelerine göre bölünýär we tillişiňe diýaly şu görnüşde taýýar edilýär. Bu ýerde sizler kuwatda dollygyna da ýakyndan tomuş edip dinleýänsiňiz, duýs sepilen görnüşde näme sebäpden hünärmenleriň görýet aýtmaklaryny laýykda haçan da duýs sepen ýagdaýynda onuň korplugy aýrylýar we has işe ukyply bir çydamly bolýar diýerler. Ine şu tillişiňe häzir kuwatda 5 ton aýratyn kolonna jemi 10 ton görnüşde taýýar edilen. 10 ton. Häzir bir näçe şu tillýän mehanizmlardan, ýagny aparatlardan geçýär we taýýar deri bolýança enjeme prosesleri, kulpetleri başyndan geçirmeli bolýar. Bu ýerde deride entekhamy, onuň ýaglary, ýüzüniň umuman taýýar däl görnüşde ilkinji ädimleri şeýlerek görnüşde bolýar. Ondan soňky proseslerden ýörüň tanış bolaryn. Ine mehribanlar tillişiňe diýaly ýanky biziň duýulanan, taýlanan derimiziň indiki ädimleri, prosesleri näil görnüşde bolýar. Tillişiňe diýaly bir näçe Ýewropanyň ösen ýurtlaryndan gelen texnikalar, tehnologiýalar bu ýerde işläp dur. Indiki ädimleriň maksady bolsa ýanky derini tüýden araslamak, ýuma işlerini geçirmek we ondan soňra gerekli renkleri goşup boyamak. Çünki bilşime diýaly ayakkabı önümçüligini ýa bolmasa şonuň ýaly deriden bir näçe egin eşikler bilen baglanyşykly önümçüliklerde renk ören ýokary derejede gerek bolan derurluk bolup durýar. Şu sebäpden şu tillişiňe diýaly aýylaw mehanizmlaryna olar arastalanyp boyag işlerini başyndan geçirýärler. Ine ýa mehribanlar bu ýerde bolsa ýigitliň rahmet çekişini özüňiz tillýäňiz
Häzirki wagtda şol ellerine görýän dadyny diýen ýanky bir näçe işlerden abrabotkadan ýa sorty bir näçe proseslerden soň çykan elbetde deri bolupdyr ýa. Indi deri näme üçin beýle gök reňkde, ýani mawy reňkde sebäbi ol krom bilen, vodorod bilen bir näçe ergelleriň astyna şo derejäge getirildi. Näme sebäpden şol ähli tüýleri aýyrlar ýaly. Ondan sonra bolsa ol işlemäge bir doly maýşgak bolup mümkinçilik dörer ýaly. Ödem mähriballar ol iki gata bölünýär. Ýani egerde has galyň bolsa, ýörüti gyşky egin eşikleri ýa-da galyň aýakgaplary taýýarlamak üçin ulanýan bolsa, egerde ondan hem galynrak görnüşlerini ikiye bölýärler. Ýani aşaky gat, üstüki gat. Üstki gatymyz biziň bilýän derimiz bolupdyr. Onu asalymdan görkezler. Aşaky gat bolsa ýörüti aýrylyp biziň bilişimizde ýaly zamş diýilýän, ýani zamşadan döredilen bir näçe egin maşlar, kuşlar taýýarlanýan bolsa, ýa başgaça usul bilen aşaky bölegi ýörüti dünýäniň bir näçe ýurtlaryna esasen hem Türkiýe Respublikasyna biziň ýurdumyzdan eksport edilýän mähriballar. Ýörüň onu ýakyndan tanışdyraýyn. Näsirleşiňe ýaly ýanky belläp geçimden belli bolşy ýaly deriniň aşaky bölegi bolupdyr ýa. Mundan egerde önümçilikde ulanylmadyk ýagdaýyna, ýani eksporta niýetlenen görnüşde, şeýle görnüşde dur. Hem aýdyşlaryna laýyklyda şunyň özüne Türkiýe Respublikasyna tarap ýoly düşmeli. Bundan näme ýasaýarlar mähribalar? Diňe bir egin eşikde ulanylman eýtemde yelim bilen baglanşykly bir näçe önümleri hem şundan taýýarlamak ören ýeňil düşýär. Ýani çyğmal bolup hyzmat edýär we biziň Türkmenistan watanymyzda, ýani türkmen telekeçileri tarapyndan şeýle önümleriň önlerilip eksporta gidýärligi bizi ýene bir gezek hassa duysandyryr. Bu ýerde alınıp barilen işlere jogap her hökmünde mähriballar Türkiýe Respublikasynyň gelen meşhur hünärmenler kadar bir näçe maglumatlary gurrun berer. Elbetde bu karhananyň rahmet çekýän işgäri baş inженери Kemal Çelikowski. Kemal abi, ustadım nasılsınız yani? Hoş geldiniz. Hormatly Kemal abi, siz görünmede diýseň şat. Ene häzirki wagtda biziň söhbetdeşligimiz bolar. Bu ýerde alınıp barilen işler dogrusyna, mailnamalar dogrusyna we bu ýerde nähili görnüşde işler amala aşyrýar. Şolar barada gurrun berýän mümkin bolsa. Näçe wagt bäri işleýäňiz bu ýerde? Men ýörüte işlemek üçin bu ýere Türkiýeden geldim. 2 aýdan owrak wagtda ýem biz bu ýerde zähmet çekip iş ýapýarys. Ýöne umuman bu işte men 40 ýyl bäri zähmet çekýän. Umuman men kän ýerde işledim. Türkiýe Respublikasynyň özüne döm. Häzirki wagtda ýokary hili deriň önümçiligi üçin bäri keldim. Gelecekde de biz Türkmenistan bilen o netijeli hyzmatdaşlygy ýola goýmakda iş eşersip tamaýdýar. Nesip bolsa şeýle bolsun, tüýsürlikden arduw edýäs. Ene biz Kemal ağa hakykatdan hem özümiz aýlanyk gördük, tomaşaçylarymyza ýesirdik. Ene şu wagt biz bir guralyň öňünde dursun. Şu gural dogrusyna da aýdyp beräň mümkinmi? Bu derini çektirýän gural bolup durýar. Uğradýar we çektirip derini işlemäge taýýar edip berýär. Bundan sonra işlemeň üstüne dowam edýär. Ýagny boýalýar. Gaty dogry. Indi iş mümkinçilikler, ýani işin netijeligi näkili görnüşde. Biz şu taýýar bolan derlerde nämeler öndürip bilersiz? Bu derilerden aýakgap, torba, gapçyk, uşak ýaly bir näçe ölümleri ýasap bilýär. Tuğlamonna näme gerek bolsa elbetde şona öndürip bilýärse. Indi bolsa Kemal Bey Türkmenistanyň mundan meýläke mesasan maksat teraç görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň geljekdäki mümkinçilikleri bardy. Ýani nähili sepkitlere ýetip biler, şolar dogrusyny aýdyp beräň. Şuň ýaly işlermede dowam etsek, nesip bolsa Türkmenistanyň we şu kampaniýanyň mümkinçiliklerini ýokary derejelere ýetirsip analýar. Elbetde eksport mümkinçiligimiz has artar. Türkiýe Respublikasyna, Awganistan Respublikasyna, başga da bir näçe ýurtlara türkmen dersini nesip bolsa dünýä ýüzüne tanadyr. Köp sag bolun Kemal ağa, mundan meýlägim nesip bolsa işleňizde uluslarlyk arzuw edýär. Sag olun. Ene mähriballar, bizim öz elimiz bilen ýörüti işin näkili görnüşde dowam edýärligini ýörütde görkezmek üçin susalykda başymyzdan geçirýär. Ýagny bu ýerde biziň boýogdan, ýagny boýogyň birinji ädiminden çykan hünärmenlenmeden gurrun berişine laýyklykda presden çykan, vakumdan çykan we ýanky
tilleşiňe ýaly Kemal Beýň gurrun berşi ýaly dartylan deriler şu görnüşde boýagyň we laklanmaň ikinji ädimine tarap ýola düşýärler. Umuman şu ýerde ýen bir äder kwatda boýalyn yarım taýyn görnüşdäki deriler tinlap bilýär. Aslında mehriballar ünseren bolsaňyz köpüňiz elbetde aňan syňydan biz Rowşan Ayakkabılar Soskarhanatynyň fabrikasynda size ayakkabılaryň, ýagny harby ayakkabılaryň taýýarlanyş hakynda elbetde video roligi düşüripdik. Şu ýerde elbetde şu günden gün çygmalan şu deriden ýasalýar. Elbetde renk ýadyňda düşenler ýöne ol ören ýalpyllaýan parlak renkleri sebäbi häzir bir näçe işlemiň dowamyna şeylere görnüşde doli taýyn görnüşde emele gelýär. Bizem şoňa çelli ýörüte hünärmenlenme bilen işimize bilelikde dowam edýär. Ine mehriballar, ýanky aňyrdan, ugradan derilerimiz boýagyň birinji ädimlerini geçen görnüşde şeylerek bolup ýene täzeden elimize gelýär. Ondan soňra bolsa bize ikinji, üçünji jemleýäji ädimler, ýagny press garaşýar, pressden soň gaýtadan getirilýär, täzeden boýag berilip, soňra bolsa laklanýar mehriballar. Umuman hakykatdan hem deri ýokary hile eýe bolmak üçin bir näçe ädimleri geçmeli bolýar. Indi biziň maksadymyz inni ädim pressa dogry dämi? Başdan ona pressa tarapy ýola düşýär. Ne mehriballar, häzir kwatda pressi çykyşy şu görnüşde bolup durýar. Hemmämiz bilelikde tinleýär, hünärmenler bilen bilelikde işimiz dowam edýär. Umuman ýankylaşyňyz ýaly renklenenden soň bir näçe işler başyndan geçirenden soň diýdik presslanyp ýene renklenýär, ýene laklanýar. Umuman jemi hasap bilen alanda bir gaty uly 100den gowrak prosesi başdan geçirýär. Tä başyndan taýyn däl görnüşinden başlap ýygyna doly taýyrlanyp bir alaymal edip aljylara getirilýänçe 100den gowrak prosesiň ädimleriň başyndan geçirýär. Ine de pressda biz hatda gydgyllygyny özümizden bile tinlap dur, elimizde alamazda da basyşyň astyndan çykýanlygy, ýani basyşdan çykýar press diýenimiz we basyşyň astyndan çykýanlygy günden güne mälim. Mundan soňra hädim bolsa ähli çykan, ýani şu basyşyň astyndan pressdan çykan ähli önümlerimizi alyp ölçegini almaga, markirovka etmäge, assorty bir belläp, ýygyderlik bilen goýup toplap taýyn görnüşde salynýar we ammarlary tarabeltilýär. Ýörüňinden mäder ammara baralyň we o ýerde näkeli işlenýändigini ählimiz bilelikde size görkezeliň. Ine mehriballar ähli işler jemgyýetinden soň, ýagny pressdan çykandan soňra ony ýörüte ölçäp, kesip, laýyklap, şunyň ýaly rulon görnüşine getirenlerinden soňra ine tilleşim ýaly şu ammarda ähli taýýar bolan deri önümler öz aljylaryna, kompaniýalara garaşyp durýarlar. Ne bu ýerde de ähli mümkinçilikleri, hasy ähli berilenleri, parametrleri şu ýerde ýerleşdirilen bolýar. Şunyň ýaly ýokary derejeli kuwatlylygy eýe bolan bu açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň, ýagny maksat deriniň önümleri aljylardan, şeýle hem ulanjylardan uly islege elmidama eýe bolup durýar. Ine şuň kunna bu kärhana tarapyndan taýýarlanan ýörüte siziň üçin ýetirmekle maglumatlanmaly we berjek bolan, aýtjak bolan ýörüte aýratyrlyklanma şulardan ibarat mehriballar habarlaşmak üçin, hyzmatdaş bolmak üçin belgilerini, salgysyny äger wagtda size ekrana elýeter görnüşde goýduk. Biz hem bundan beýlekde maksat deri açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine, onuň ähli hünärmenlerine, işgärlerine uly üstünlikleri ardy edýär we siziň bilen hoşlaşýar mehriballar. Sağ olun.